Geçäýeli. Geçeli geçeli. Gabanjaňlygyň netijesi hakda rowaýat gabanjaň gelinler barada. Ine geldiň. Bir gelin adamsyny söýýän ekeni. Gabanyp örtenip köýýän ekeni adamsy. Bir gyza seredäýse dagy zat ýok gelin gaty görýän ekeni. Ýogsam ýigit öz gelinden özgäni söýmändirem, ýa söýjegem bolmandyr. Maşgalaň adatyn mukaddes däbin oýun edip ýeke gezegem bozmandyr. Gelni bolsa şol igenip ýörenmiş, ahyry bir gün ýaňky ýigit ölenmiş. Ajaldan öldümi, ýa-da hasratdan, ýa ýersiz igençden, ýa ýalan gepden, belli däl ol bize, bize mälimi, ýaňky gelin ýitiripdir ärini. Gün-günden sarylyp solupdyr gelin, Aglap saçlaryny ýolupdyr gelin. 40 günden soň ärini o dünýä ýollan, Şo gelin barypdyr ýanyna mollaň. Diýipdir, Mollamyz, ötgün günämi, Görüp bilýäňiz-ä siz iki dünýäni, Ärim öldi, halyň neneňdir diýen, Şony aýdyp meni begendir diýen. Molla kitap açyp atypdyr palyn, Ýeňletmäge ejir gelniň ahwalyn. Diýipdir, biz bir zat bilýäs elbetde, Seň eziz adamyň jaýy jennetde. Uçmakda hüýr gyzlar alypdyr daşyn. Gelin seň ýoldaşyň arkaýyn keýp çekip, iýip-içip gezip ýör onda. Heý, arman bormy hüýr gyz söýen oglan. Gelin tutaşypdyr mollaň sözünden, Gözýaş dälde ot çykypdyr gözünden. O munda ezýet çekip ýörkä aýaly kimmiş şuna meýit onda keýp çeker ýaly. Hüýr gyzlaň elinden alaryn ony, baryp men dowzaha salaryn ony diýip gelin gahar bilen turanmyş, molla bolsa şo aňalyp duranmyş. Ýigidi gabanyp behişt gyzyndan Indi çagalaryny taşlap gidäýipdirmişin öz äriniň yzyndan diýýär. Gabanjaň gelin boldy. Oýa şahyr aga aýdýar-a meniň bir gelnim bar. Beýle ýuwaş gelin dünýede ýokdur. Ýaşmagyň aşagyndan oklaýar, ýylanyň zäherem ejizräkdir diýýär.